Bir başga sazam kän döreden sazam. Dost Mukamyň-da bar. Ýöne bu saz döreden sazym muny Türkmenistanyň türkmen sesinde çaldym. Owaz ýowuz türkmen sesinde çaldym. Aha. Jem döreden sazlaryň sany näçe? Maksat diýen sazymdy. Muny men maksadym bardy, bir türkmen doganym barada baraýyn, agalam ilden göreýin, garyndaşdan göreýin, bagşy bir sazandary halypa şägirtleri göreýin, gatnaşaýyn geleýin gideýin. Bolýar indi özi sag bolmasa. Geleýin gideýin şondan soň men muny şoňa arzuwlap döretdim maksat ýaly. Maksadyma ýetdim. Hudaýa şükür Türkmenistanda çaldym sary. Tamam diňlediler, dünýe diňledi, ýokary bilen gitdi, bara bilen gitdi. Munda saňa salyp bereýin. Bu-da maksadyň biri-de. Men begenýärin, Örän Dürjany şägirdim-de ýanyňda ýatyr. Hawa, men beter şoňa guwanýaryn. Şolar, şolar ýaly oglan wepaly, wepadar şägirtler laýyk bolýar, sen biraz sataşýar, goşulyşýar, hawa, ýigit bolýar, hawa, ýigitler. Men gowy görýän şägirdim, özi ýoly halypa özi. Geljekde-de şundan umydym bar. Sag bol Aýpa. Ömrüň uzak bolsun. Ine begendim, guwandym Aýpa. Şular ýaly ussat halypa gyjakçy bardygyna begendim. Halypa siziň jemi döreden sazlaryňyň sany näçe diýdiňiz? 33 saz döretdim. Muň birnäçesi aýdym boldy, birnäçesi aýdym bolmady. Boljak aýdym boldy, bolar ýuwaş-ýuwaşdan indi işläp-dä. Indi men bir neme indiki ýyl nesip bolsa geljek. Hawa. Ýene 11 aýdan dagy. Enşalla. Ana şoňa çenli bir sargydym bardy Ybraýym Jürjanyň söz bersin, sizi äkidip studiýada ýazatdyrsyn. Hawa, hawa. Hökman ýazarsyň. Bu gadar kyn dörýän bolmaly käsini özüm çalyp Özüm agram düşýär. Ama şeýle sazam bar. Näme bir indi ýaşuly bolup barýar döretmem ony döretdim ony ýöne ýene dörebildirýär. Ýazga ýazyp goýmaly-la şolar taýyn sen bir saz ýazyp. Ýöne agram sen sazyň kamyl bardy sazymda. Halypa ondan şu Şu Nazarla Nazarla gyjakçylyk et edipsiňiz-de Nazarly bagşy. Şu size çenli kim gyjakçy bolupdyr Nazarly? Oňa bir belli gyjakçysy ýok şoň. Oňa Tawşanmyrat Seýdi gelerdi saýar ýanyna. Bir wagt Baýry we Baýry Baýram we Baýry dogalanym o barardy. Ýöne şuny ýalaklar oňardy-da oňşardy. Onuň Dätjanam çalypdyrmy? Dätjan-da çaldy. Emma men ýanyna barsam aýdym aýtjak gününi şol. Hawa, geçirin diýse şonda aýdym aýdardy-da. Şonda aýdym aýdyp bererdi. Indi türkmenistanly gyjakçylardan haýsylaryny halaýarsyňyz özüňiz? Men özüm a türkmenistanyň gyjakçylaryň näme birini şu birini oturmaz hemmesi indi uly gyjakçylar da gitdi. Uly uly adamlar gitdi. Çaralar durdy ýanak, ata ýanak, ataga ýanak, urasaga ýanak, çaralar durdy ýanak, Çarygulbar ýanak, Çaryödek bu ýaly gyjakçylar gitdi. Indi galanyny hemmesini bir bir tabagada goýaýdylar. Çary Alladurda duşduňyzmy? Duşdum hawa gowy adamdy Çary. Bu wagty uzak bolubilmedi. Oraz Sara? Ýok, ol menden öň ötdi. Dünýeden ötdi. Bir iki ýyl menden öň dünýeden. Sary Jepbar iki ýyl menden bir öň bir dünýeden ötüpdir. Indi siz Gazakpanyň ýanynda-da çalan, Nazarlyň ýanynda-da çalan. Men Gazakpanyň ýanynda çaldym, Nazarlyň ýanynda çaldym. Indi haýsyny has neme ussat? Hojabaşyň ýanynda çaldym. Eý, her kes öz ýoluny, öz alyp barýan ýoluny ussatdyr-da. Ha, dogry. Indi ony beýleki Bäş beýleki bagşylara indi öldürtdirdik, Rahym bulara öz öz tabakanda gaýylmaz. Uly halypalar Hoja bagşy aýdym aýdanda başga bagşy aýdyp bolmajak ýaly. Gazak aýdanda o jüre, Nazarly aýdanda o jüre her kimiň öz bir bir tagam süýjüligi bar-da. Öz bir oňa itaat edip bolmaz. Ýöne gyjakçylygymyz munda peseňräkdi. Gyz anar kelte bar tagaýgyda dünýeden ýogaldygyny zeýfelini soňarak keseldi bir mahal. Gyjakçymyz o wagtda ýok. Gyjakçyda bir baýjy bardy, bir men gurýardym. Men bolmasam ozam bolmaýardy. O döwürde. Şo döwürde-de men bir özümdim gyjakçy. Häzir adama bir özümi bir agraldan näderin. Hemmesini öwni örtüp gezdim. Sag boluň.